Aýdymlary ýaňlanyp dur efirde. Şeýle beýik ussat, şeýle ussadyň aýdymlaryny diňlejek bolup mydama yzyna düşer Bekki Bekki bagşy bilen kän düşendir yzyna yzyna. Bekki jana goşanlara çalýar men gudary çykaran bolýar diýýär. Haw haw. Şeýdip şeýdip bara. Ýa Bekki bagşy ol meniň kelim köli boldy diýer ýaly. Mähriban adamlar, bu toprak aýdym sazyň topragy. Bu toprak beýikligiň topragy. Şu Mäti Kösäýew aýdýar. Ýazan zadynda şu Gojaly bagşy bilen diýýär, aýal bagşynyň diýýär, aýdyşygy Garaýap bile Çaşgynyň arasynda geçipdir. Şu taýda Gojaly öwülýä diýip öwülýä bardyr şu Garaýapdan gideňde. Bilýän bolsaňyz. Birleşiň diýende bäbekjan bar. Mähriban adamlar, şu günki gün bar, şu bereketli döwletli ojakda şeýle ussat bagşyly halypalaryň biri Ýaşbeg Muradow. Ýaňlan diýarymyň ýeňijisi. Köp köp aýdymlary, köp köp gijeleri şu gün bile geçirdi şu gün. Sebäp şeýle ussat bagşylaryň biri Täçöwletjan agammy? Halypa. Täçmyradyňam agasy, Täç Şirmyradyňam agasy. Aýdym aýtdyrjak bolýar. Men saňa kynrak düşdi bä burunok. Bagşylar häzir goýýas häzir. Şoň üçinem bar-a, Ýaňlanýarmy ýeňijisi Halypamyz Täçmyrat Myradow toý gutlap gowy aýdymlardan aýdyp ber. Altyn zynjyryňam başlygy. Şeýlemi? Wiý! Altyn zynjyryňam başlygy diýer. Kerwenjan sag boluň. Essalawmaleýkim toýumyza gatnaşýan eziz doganlarym. Mähriban agamynym, hormatly myhmanlar, ine şu gün Şirmyrat Gurbanow diýlende eýýäm bütin Türkmenistanda belli egindeşim. Şirmyrat jan, inim jan, şu gün tutýan ak goýun toýlaň. Sona bilen tutýan bagt toýuňam diýsek ýalňyşamzak biz. Bagtly ýaşaň, şu durmuşda gül ýaljak ýaşap ýören agzybirligiňe guwanýan agtyklygyň, çagajyklygyň, dost-ýarlaň höwür köp bolsun, owazyň belentden ýaňlansyn. Ine şular Bekmyrat jan, Ýegen jan gowy toý açyp berdi Hudaýnazar. Begenýän zadym şu taýda sazandalamam-a, kameraçylamam-a, dos agynnemem-a, myhmanlarymyzam-a şolaňam atlary üçin eger mümkin bolsa iň ajaýyp aýdymlaryň biri siz üçin. Bellidir. Siz üçin, hemmäň üçin. Hop hop hop. Ýagşylygy pis bilmeli. Çimrasan diňle. Ýagşylygy pis bilmeli. Är ýanyň bellidir. Gül-gülüň gymmaty kör ýanyň bellidir. Ataş däli köňül daýandy, Ýokdur dünýämiň ynandy. Sag gulagyň guwandy, Her ýanyň bellidir. Şirmyrat jan, ho-ho-ho, gyş paslyň. Magtymguly yhlasym ýar ýanynda bellidir. Magtymguly yhlasym ýar ýanynda bellidir. Bekmyratjan! Gel geleý ýegenim bellidir. Magtymguly yhlasym ýar ýanynda bellidir. Sag bol. Götmata sag bol. Ogulsuraýym diýen aýdym bütin çaşgyn ilim üçin, hemmäň üçin ýaňlanýar. Diňläliň, dynç alaly. Ataşan kontrollyga seret. Berekella. Jana. Owazyň belentden ýaňlansyn. Minnetdardyr. Haba! Şatlanalyň! Jigmatjan. Mähriban eziz doganym. Bolýa bolýa. Berekella. Şirmyratjanyň şu gün tutýan Pygamber ýaş toý güni Atamyratjan Tekjan Gäliýewiçdir. Ýene törümiz berýän eziz doganlarym üçin. Siz üçin, sen üçin, hemmäň üçin. Gel Lälem. Gel lälem niýetläp gülüm açyldy. Gel gyzlar bilen garaýyp saçy. Aýly gijelerim gurban eýledi. Diňe seň üçin, Şirmyratjan üçin. Bagynda bilbiliň bolup saýrady. Seň üçin, seň üçin, diňe seň üçin, doganlarym üçin. Berekella! Isleseň ýaz ýagşy bolup ýagaýyn, Ýel bolup sypaýyn otagyň için. Bagynda bilbil bolup saýrady. Seň üçin, seň üçin, Wagtyň eziz üçin, hemmäň üçin. üçin, diňe seň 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 üçin. Mähribanlar sag boluň. Sag boluň. Allajan depäni gök diredýäňiz. Taňry ýalkasyn toýuňyzda gaýtsyn. Ine şu ak goýun toýam bir gowy toý ekende. Ýetmediklerimizi Hudaý ýetirsin, ýetenlerimiziň ömri uzak bolsun, birek-birege guwanyp toýa gatnaşmaly bolsun. Şeýle bagşylarymyzada minnetdarlyk bildirýän Bäş kaka, Kakeli halypa, Bekkäm ynha meň öz mähriban inim, şägirdim-dä, men guwanýan Bekkäme-de. Allajan jany sag bolsun, ömri uzak bolsun. Gutmyrat jan, ynha Ataşjan, ömrüňiz uzak bolsun inim jan, diňe görjegiňiz toýdan bolsun. Ýaňy Döwlet bir zat diýdiler, şondan soň siziň ýanyna ýekeje kütledi, menem gaýtalaýyn. Ak goýun toýy gutly bolsun käbäm, Pygamber ýaş gutly bolsun käbäm. Eziz Allam berdi bize bu ýaşy, 63 ýaş gutly bolsun käbäm. Käbäm kulam, ak goýun toýy gutly bolsun käbäm, käbäm kulam, pygamber ýaş gutly bolsun käbäm. Sana! Bar bary bilmem atam bizden bar. Bildireden ol ýaradan bir bar. Bildirdirim uzak ömür dileýär. Ejedan käbärden atam towlan sen. Meniň bilen ýaşlara ýetdiňiz. Balalarňyz gözli başly ýetdiňiz. Toý bolsa Ak goýun toý tutduňyz. Ejem jan käbäm sen atam towlan sen. Ak goýun toýy gutly bolsun käbäm. Pygamber ýaş gutly bolsun käbäm. Tutan toýuň gutly bolsun. Ak goýun toýy gutly bolsun käbäm. Käbäm, käbäm, Pygamber ýat gutly bolsun käbäm, käbäm, ulan, Ak goýun toýy gutly bolsun käbäm. Hemmäňize sag boluň, sylap geleniňiz üçin. Janyňyz sag bolsun. Kakam, ak goýun toýuň gutly bolsun. Toý gününde giň açylar gapylar, Toý saçakda näme diýseň tapylar. Üstüňize halat serpaý ýapylar, Enem jan käbäm sen atam kyblam sen. Uzasyn ýaşyňyz ýüzdenem aşa, Il-günüň diligi ýaýrasyn daşa. Goý toýlar toýlansyn goşadan goşa, Ejem jan käbäm sen kakam kyblam sen. Ak goýun toý gutly bolsun käbäm, Pygamber ýaş gutly bolsun käbäm. Eziz Allam berdi bize bu ýaşy, Pygamber ýaş gutly bolsun käbäm. Käbäm, kyblam, ak goýun toý gutly bolsun käbäm, kyblam. Käbäm, pygamber ýaş gutly bolsun käbäm, Ak goýun toý gutly bolsun käbäm, Käbäm, kyblam, käbäm, kyblam. Sag boluň. Sag bol. Durmuş. Başyna sen Ogul Suraýym diýen aýdymy haýyş etdi ýegenler. Kerwen jan, Durmuş maýy. Aýt. Köp sag bol. Diňlesinler. Durmuş gaýrat et ýaly. Ogul Suraýym. Şu Ogul Suraýym diýen aýdym bar. Täşan Myradow. Janyň sag bolsun, Şirmyrat jan. Şeýle beýik ynsan. Şeýle ussat ynsan. Hemmämiziň halypamyz. Bekmyrat, seňem halypaň-a. Hä şeýle ikimiziň halypamyz. Saz çalyp Gapydan kowsalar eşitdirýärdik ikimiz, bilýäňmi? Suhanjanyňam halypasy, ine. Suhanjan, seňem halypaň, hemmämiziň halypamyz. Janyňyz sag bolsun. Şaýda her Täşmyrat Myradowdan Hormatly bagşymyz. Ýagny ýeňijisi Ogul Huraýew. Jana. Goýuma döneýin. Ösdür biraz. Aklym haýran etdi mylaýym diliň, Gülleriň seresi ogul suraýym. Bilbilem çekýändir zaryny gülüň, Gülleriň seresi ogul suraýym. Bilbilem çekýändir zaryny gülüň, Gülleriň seresi ogul suraýym. Bereni bersin bol, çykaýsaň daşa, Ol gelde ýatmak ýok, girýärsiň düýşe, girýärsiň düýşe. Wah, ýaşlygymdan gowany Galdyňyz başa, obamyň lälesi Ogulsyraýym. Ýaşlygymdan gowany Galdyňyz başa, Çaşgynymyň lälesi Ogulsyraýym. Hop, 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 Şatdyrary. Aýtsana bagşyjan yzy kesmez. Sesine durulýar ýürek tursa asman. Berekella. Jemalyňa aşykmyn, däli diwana, Bagyňa girdim alma, naryn tirmäne. Kaýyl men gapyňda gyz, guluň bolmana, Gülleriň seresi ogulsyraýym. Kaýyl men gapyňda seniň guluň bolmana, Gülleriň seresi ogulsyraýym. Bagşy aýdar sensiň meniň geregim. Oh-ho-how, meniň geregim. Sende ýyla gurýar suwan ýüregim. Wah, meniň ýüregim. Aýdym sen şatlygym, hem-de melegim, Dürüň seresi bolsa-da. Aýdym sen şatlygym, hem-de melegim, Daşgynymyň lälesi bolsa-da. Gülleriň seresi Ogul syraýym Obamyň lälesi Ogul syraýym Perileriň şasy Ogul syraýym Çaşgynymyň lälesi Ogul syraýym Ogul syraýym Ogul syraýym Ogul syraýym Ine bütin obam çaşgyn ilim Şirmyratjanyň şu gün şatlanan güni. Ajaýyp aýdymlaryň biri diýýär, Ugurdan gelýän aýdymy eger mümkin bolsa diýýär-de. Hemmäň üçin şu taýda bir öýkelýänimiz bar Siljan. Suwanjan bar, yzýanyň taýak ýok diňle. Inim jan bir diňläýýär. Sili diýip bir porumyz bar biziň. Ömrüm nany ýeňok, meň diýen aýdymy aýtmasaň owadan gelin diýip bir zakaz gelip gowuşdy-da. Hudaýlar, hemmäň üçin, töri bezäp oturan agynden doganlarym üçin. Owadan gelin aýdym siz üçin ýaňlanar. Bekmyrat jan diňläliň Kerwen jan. Hudaýlar. Han geldi. Ola göçdi öýdýän owadana gitdim bir ýana. Ho! Ho! Han geldi. Gamgyn oturma bul, gül bol. Ha! Nur ýagşa. Hop! Eý ýarym, eý gel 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 ow ýar. Ýar, ýar, Eýrany, Turany gezdim, aramaja birin o-o-o-o, görmedim seniň kibi o-o-o-owadan gelin-eý, o-o-o-o. Jennet gülünde gel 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 Olmaz özüm kibi O gül beden Gelin-eý, o-o-o-o-o-o-o! Gözlesem jan alar gara gözlerim wah. A gözlesem sonalar gara gözleriň gel geleý Ölinem direlder o Leýlim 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 Şirine sözleriň şirin sözleriň Badam gabaklarym wah janlarym gel geleý Güller ýüzlere Şirindir leblerim ow Leýlim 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 leýli Leýlim leýlim leýli Miweden gelen Wah miweden gelen Ýar özüm diýip seni Şerbet kibi ýutmana gel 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 ow Köňlüm takat bermez ow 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 Üzüp gitmäýin eý eý ow ow Zülpüni basdan aýak ow how ow tor eden Geline Nepes aýdar asnalygym ýat olmaz. Nepes diýer Hastalygym ýat olmaz eý gel gel gel-eý Bir görmesem köňlüm oň Leýlim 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 Hergiz şat olmaz Hergiz şat olmaz O-o-o ýer ýüzünde Şirmyratja Sona ýaly owadan gelin gel bolmaly. Meger ýere indiň o Leýlim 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 Howadan gelin Asmandan gelin. Miweden gelin, gülbeden gelin, Howadan gelin. Asmandan gelin. Miweden gelin eý. Owadan gelin Miweden gelin Oňa Zuwaljan, sag bol. Inejigimjan, hoş gördük. Düşünýän. Täşmuhammet halypa ömrüň bolsun. Sag bol. Şirmyrat halypaň toýuna şeýdip aýtmak. Sebäp beýikligiň gadyryny beýikler biler diýýär. Ine şu gün şu günki gün bar-a Şirmyrat halypaň toýuny gutlap Aşgabatdan. Aşgabatdan ýörite. Sebäp haky bar. Türkmenistanyň halk artisti. Şägirdimiz Subhan Orazberdiýew ýörite gelipdir. Şirmyratjan, sebäp saňa guwanjynyň, begenjiniň çägi ýok şu ak goýun toýuňa. Janyň sag bolsun. Täşlimbet halypa. Şeýle gowy aýdymlar aýtdyň. Bekmyrat halypa-da gowy aýdymlar aýtdy. Biz häzir bar-a, Türkmenistanyň halk artisti biziň Marymyzyň guwanjy. Jigimiz Suhan Orazberdiýew aýdym aýdýar. Janyň sag bolsun. Goçjymam saz çalýar, Goçmyrat jan. Tanamaz ki häzir ben gödüm gödüm diýdiler. Ýyljataňa sag bol, ömrüň bolsun. Toýlaryň toýlaşsyn. Pyragyň paýhasy sagdyn galamy. Eý nazar kerdeleň ylham alany. Dowzah hasaplap seni salany, Ýanyp duran oda atylan dutar. Garagumuň arzylysy geregi, Şükür bagşyň ýalaw ýaly ýaragy, Gör näçe ýürek otly ýüregi, Gerdenine göterip getiren dutar. Gökde guşlar, ýerde gyzlar yşkyňda, Sen hossar sen, ýowuz günde hoş günde. Hanlaň galasynda şalaň köşgünde Ençe permanlar bitirip dutar. Ençe keşde ýaly inçe öwrümiň, Ölçäre ölçegi ýok umman göwrümiň, Bu ajap döwrümiň, gözel döwrümiň Waspyny müň kerem ýetiren dutar. Aýt bagşyjan, aýt Suhanjan uky ýummaz gözümi, Nije mähir sypap otyr ýüzüňi, Meniň ýara söýýän diýen sözümi Müňläp toýdan, müňläp tardan aýdyp ber, Jemjan. Sag bol. Kerwen aga sag bol. Essalamualeýkum hormatly ildeşler, hormatly ýürekdeşler. Şu günki gün taryhy gün. Ine nesibämizi çekip Şirmyrat halypanyň Ak goýun toýuna gelmek nesibämiz çekdi. Şirmyrat aga ak goýun toý ýaşyna barandyram öýdemzok gözümize şol ýaş ýaş oglan ýaly bolup dur-da Şirmyrat halypamyz. Allajan ýaşyň uzak bolsun, daýaw bol, janyň sag bolsun. Şu Sakarçäge topragy barada agzap geçesim gelýär-de. Şu Sakarçäge topragynda Girman bagşydan başlap, Amanmyrat Sary bar, Ilmyrat Gapur bar. Ondan soň döwürdeş halypalarym bar. Ine, Täç kaka bar. Ondan soň Döwlet Ýazmyrat, Bekmyrat Ýazmyrat, umuman Sakarçäge sungat mekany. Şu Lälezar ansambly ýa Kerwen Kölliýew dagy aýdym aýdardy, onuň eşigine haýran galardyk-da bir döwürler. Şol zatlar hemmesi biz şol halypalarymyz hemmesi. Şeýdip biz şolara meňzejek bolup bagşy bolduk, aýdymçy bolduk. Şol zatlaryň netijesini görüp ýör, yhlas etdik. Täç kakaň aýdymlaryna balet edip, Şir kakaň aýdymlaryna balet edip. Ine Hudaýnazar sazandamyz bar. Akkordeona dil bitirýän sazanda şu Maryň Kurbigi şu adam bar. Şoň üçin biz zer gadryny zergär biler diýýän. Allajan şu gün meň üçin uly Ýatlama gün. Sebäbi men halypalarymy gördüm. Men sizden energiýa alýan halypalar. Çynymy aýdaýyn-da. Şonuň üçin ömrüňiz uzak bolsun aýdyjy aýdymlar şu gün ýürekden aýdylar. Sebäbi bu gün Şir kakaň toýy. Ýa başga bir zat üçin däl, diňe ýürekden aýdylýar şu gün. Hemme halypalarymyzam Şir kakaň hormaty şu zatlaryň hemmesi. Şirmyrat halypa janyň sag bolsun, ömrüň uzak bolsun. Ine Şirmadyň inisi bar, Jumamyrat bar. O-da kän-kän ýanynda gezip Sazandalyk edýän akkordeon çalan ýaň gördüm salamlaşdym oňada begendim. Aýdyljy aýdymlar siz üçin. Baýram Nury bar halypa not aýdyp. Hey, adım olup dünýäge gelensiň Ay at bilen avaray ay aday Agulatynyň saýasynda bulundym Haber we penjesinde ay galar ýagdylar ay galar ýagdylar Hataryň görküdir inerim aýalary. Ay hataryň görküdir, ay hataryň görküdir inerim aýalary. Ilimin kuwwaty. Merdan ay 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 merdan ay Yalan Taňrynyň duşmany diýerler. Aý, ýalan ýazdylar, aý, ýalan. Aý, gel, gel ýazdylar. Galan ýazdylar, ha! Binamaz elinden taram içmeyenleri. Ay binamaz elinden, abinamaz elinden taram içmeyenler. İyi gelmedik yeri değil. Her gün olmalar, ay, gel olmalar. Namart köprüsünden geçmeyenler. Abar kolum deryada, ey, dağılım yağdır, ey, dağılım yağdır. Ey bagtym ur diýer sözüm dağlaşmaý. Ay bagtym ur diýer sözüm dağlaşmaý. Nadan adam yoldaşına garaşma. Ey, gel gel garaşma. Yar har yerine gülmek yaraşmaz. At oyun meyletine, ay, dağılım yavrular, ey, gülüm yavrular. Namardyň köprüsünden geçmeyenler. Ay gark olur deryada, ey, bağlam yavrular, ay, dağlam. Sag boluň. Hormatly ýoldaşlar, şu ýaşlaram bar, ýaşulularym bar, diňläp oturan şu özü meşhur aýdymymyz bar. Şu toýda aýdasym gelýär, çynym bilen şony. Mährem Çynar kino filminden Men seni söýýärin diýen aýdymymyz bar şony. Baran ýerime haýyş edýärler, şu günki toýda-da ýadygärlik galar ýaly şol aýdymy ýerine ýetirip berjek. Men seni söýýärin, owadan dilber. Gözel sen älemiň gül gunçasyndan. Ölsem-de men senden ýüz öwrüp bilmen. Müň ýylda doýmaryn akmaly sesiňden. Ýylgyrsaň bu dünýä ýanar. Azdyr garawul Ynsaplar doýmaýar Bägüli synlap. Ýetebilmen ýarym Agyrdy halym Gamydyr bu köňlüm Geçdi ykbalym Maksadym myradym Arzuw-hyýalym Berermiň hak aşyk ýalbarmasyndan Saňa ýakyn ýolum daş boldy lele Rakyplaryň göwni hoş boldy lele Ah ýar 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 Ýüregim ot gülü ýaş boldy lele Tämizsin görklüsin suwsana Ýalbarsaň bu dünýä ýazdyr garawul Bir gün seni dünýä salar garawul Seni näçe agyr garawul Baharlar görk alar Bägüli Ýaňy halypalaryň adyny agzap geçemde, şu wagt aýdyp durkam ýadyma düşýär-de, biziň ýene bir ussat halypalarymyz bardy, onuň adyny agzap geçmesem maňa bolanok, öz ildeşim Annaraz Nazarowyňam mekany şu Sakarçäge. Baýram Rejepow bar, Baýat bagşy bar, aramyzdan ir gitdi şol. Şolaram agzap geçeliň, bir ýadygärlik galsyn bizden galan hormat bolsun halypalara. Bir bir Myrat Gulmyrat halypa bar. Kän umuman hasaby sanap geçseň Sakarçäge görä sungatyň mekany ahyryn aslynda. Bir türkmen halk aýdymy aýdyp berýän bolsaň halypalar çalşaly wan. Sebäbi bagşy kän aýtjak oglanlar kän nesip bolsa aýdar senede. Bekmyrat aga dogry dämi? Türkmen halk aýdymlarynyň gowusynyň birini aýdyp bereýin onsoň halypalara gezek berersiň. Bekmyrat ýazdyrarsyn. Başyny vuraý, ay başyny vuraý sana bermesin. Genç üstünde halka kuran şol ýylan, Synalar we göz gözünden o ýylan, Ýylan nerlere gara saçy. Aýlady, şaýlady. Aý, sen barýarsyň galan bilen terbiýeli. Eý, aman, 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 Perwin, bolýaryn seň yzyňdan. Ýer bile, ah, ýer bile, ýer bile. Hop, goýduň meni, meni goýduň, hiç tükenmez Gitmeli aý, gitmeli. Ýeter ýerde halka gurmuş şol ýylan. Ýylan elleri gara saçy, aýlany, şaýlany, towlany, Wah, ajap ýerde mesgen tutan ýylan. Aýlany, şaýlany, towlany, ajap ýerde mesgen tutan ýylan. Ýylan elleri gara saçy. Gara gözler, gara gözler aýlyklarny owazy. Ay, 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 ay. Şemsidir hançerlerim dayandı. Dayandı, dayandı. Bir cüp ýylan, bir cüp ýylan ogşap ýatyr. Ol geldi. Ol geldi. Penjesinde mesgen tutan ol ýylan. Yılan Gara saçy, Aýlany, şaýlany, tawlany. Ay, nefes ayları işim ağlar. Aman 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 aşık bol aşık bol. Solidar, solidar. Başına oray. Ay, Oray başına sana vermedi. Adam yerde mezgin tutmuş solidar. Sinalarımı gül gül Ayları, jayları, doğları. Aylaney, şaylaney, tavlaney. Azap yerden ne sen tutanay. Yılan gelir kara taşan. Ayları, ayları. Leylayım. Hey! Seniň gapyňa geleý. Ýolum düşdi geldim-ow, seniň gapyňa geleý. Ýar oýanman diýdim-eý, eý, eý, sen oýanmadyň-eý. Aý, guşak eýledi. Kalandaryma geleý, it muşak eýledim. Kalandaryma geleý, ýatanlar oýandy, ýatanlar oýandy, ýar oýanmady. Gije garaňkydyr geleý, Gözlerim görmez geleý. Gije garaňkydyr geleý, Gözlerim görmez geleý. Hyýalym keç boldy eý, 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 Pikirim ýörmez. Aý, ýagşydan ýamandan Ýarym ses bermez gerek. Ýagşydan ýamandan Ýarym ses bermez gerek. Gulagym ker boldy, Gulagym ker boldy, Ýar oýanmady. Bir guş uçup geldi-eý, tüýnüň üstüne geleý. Bir guş uçup geldi-eý, tüýnüň üstüne geleý. Nazar saldy akja-eý, eý, eý, gelmeýiň üstüne. Aý ganat ýaýyp gitdi, Älem üstüne gele. Ganat ýaýyp gitdi, eý, älem üstüne gele. Ýatan guş oýandy, ýatan guş oýandy, ýar oýanmady. Bravo! Nepes diýer, indi giderim mundan geleýin. Nepes diýer, indi giderim mundan geleýin. Daň şemaly ýuwduraýyn. Eý, eý, bu ýeke taý donun. Aý, indi el göterdim, ýar menem senem. Indi el göterdim, eý, ýar menem senem. Uzyn gije geçdi, daň şemaly öwsdi, ýatan guş oýandy, ýar oýanmady. Sen oýanmadyň, eý. Çalasyn ýüzli boýly hem sallanyp geçdi, Gözüme sataşdy haly gürjiniň eý, heý, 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 heý. Eý, asym apat beg besmet neýläýin eý, Asym apat beg besmet neýläýin eý. Senden janyna galy gürjiniň. Eý, örtenip ýaşyllar Geýipdir ala ýaraly Ýar sen-eý, ýar sen-eý, ýar sen-eý, Ah, boýum telbä meňzär Kamatyň dala heý, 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 heý. Eý, dişleridir meňzär leblere bala. Ha, ha, dişleridir meňzär leblere bala. Haýypdyr däldir dili gürjiniň. Eý, bakjasynda şeýda bilbil ýetişmez. Ýar dili, ýar sen-eý, ýar sen-eý, ýar sen-eý, Ah, akyryn men nalam ýara ýetişmez hey, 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 hey. Ey, derdim köp derman, goluma düşmez ey. Ha, ha. Derdim köp derman goluma düşmez eý Geçer ýöne çyzyk bili gürjünim eý Hemra diýer dirsem ýaryň gele bagyna Bu ýetişse ýolady köňlüň eý Eý, Erem gapysynda ýar otagynda. Erem gapysynda ýar otagynda. Men bolsam kazyna guly gürjiniň. Eý, geçer egremçeden bili gürjiniň. Aýyp türke däldir dili Gürjiniň eý eý aý Eý. Jennete rızwanym ýene geldiň-ow, geldiňmi? Ýar geleý, men saňa bu janym bereýin, paraleý. Ýene sen geldiňmi, men intizar-ow, gülzara. Aý, goýnuňy şy meňzär misli bakar-eý, Bakry zemestanym ýene eý, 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 geldiňmi? Geldiňmi, geldiňmi? Aý, aý, Ýar gelen, Görogly beg ýar ýolunda başga ýibeý. Aýtsaň ajyp geçdi didardan doýup geldi. Eý, sen nämäň aglar sen zülpleriňi ýaýyp, Zülpüne döwşanym ýene. Eý, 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 geldiňmi? Zülpüne döwşanym ýene, Geldiňmi? Döwletli döwranym ýene, Geldiňmi? Geldiňmi? Eý, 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 geldiňmi? Eý, ulalandan iş hoş ýakmaz, Ýaşlykda köýmän ýigit-ow. Döwlet gelse özün bilmez, Dogany doýman ýigit-ow. Aý, ow, how, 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 how. Eý, ýaman öwüt kimipdir, Ýagşy gary bir dömmekdir. Ýörişini ýalňyşlapdyr, Ýaňy don geýmän ýigit. Aý, ow, how, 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 how. Gulluk getirgin janyndan, Gulluk getirgin janyn, Aýama parça nanyndan, oh ýar, oh ýar, oh ýar, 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 ey, Dula gurnak diýip görüner Peri katyl pis görüner Bir hulky söýmän ýigit Aý How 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 Magtymguly ýoldan çykmaz Magtymguly ýoldan çykmaz Ýagşy söz ýamana ýakmaz Oh ýar Oh ýar Oh ýar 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 eý Ýar ýar eý Söz aýtsaň ýeri ýokmaz-ow, Müň söz aýtsaň ýeri ýokmaz-ow, Taňrysy guýman ýigde, Taňrysy guýman ýigde. Gördüm ki galam gaşyň Mermerden akdyr dişiň Alyňa düşen saçlaň Men mejnun eýledi Alyňa düşen saçlaň Meni mejnun eýledi. Gül ýakasy tylla gaşly, Ýüzüňi oňadan gaşly. Bilmedim näçe ýaşlaň, Meni mejnun eýledi. Bilmedim men ol näçe ýaşlaň, Meni mejnun eýledi. Näzik badam gabagym, Baldan süýji leblerim, Almadan ak ýaňaklama. Meni mejnun eýledi. Almadan ak ýaňaklama. Meni mejnun eýledi. Meni mejnun eýledi. Meni mejnun eýledi. Aý, läle kakanda sesi Ýaňlandyrar beýbesi. Oýananda bägüli soň, Meni mejnun eýledi. Oýananda bägüli soň, Meni mejnun eýledi. Meni mejnun, meni mejnun eýledi. Meni mejnun eýledi. Meni mejnun eýledi. Meni mejnun eýledi. Buldum myhman, saçak açdy gumly gelin. Bir gün duza, müň gün sala, Kabul eýle gumly gelin. Bir gün duza, müň gün sala, Kabul eýle gumly gelin. Dulda goşa bir gyzy, Dulda goşa. Derde derman kirpidesi Gelinler päkizesi Çep ýaňagy meňli gelin Gumly gelin, gumly gelin Çep ýaňagy meňli gelin. Niredekä howandary, Watan üçin giden ýary, Şol çopanyň söýen ýary, Gara gözi nemli gelin. Aý dogdynyň söýen ýary, Gara gözi nemli gelin. Doldy goşa gurpyzy, Doldy goşa gurpyzy, Derde derman kirpidesi, Gelinler päkizesi, Çep ýaňagy meňli gelin. Gumly gelin, gumly gelin, Çep ýaňagy meňli gelin. Bakyşy maýa bakyşly, Çöküşi indir çöküşli, Maýalary agyr güýçli, Borlary janly gelin. Maýalary agyr güýçli, Borlary janly gelin. Doldy goşa gurpyzy, Doldy goşa gurpyzy, Derde derman kirpidesi, Gelinler päkimesi, Çep ýanagy meňli gelin. Gumly gelin, gumly gelin, Çep ýanagy meňli gelin. Bir seretseň gülýän ýaly, Bir seretseň gamly gelin. Gara gözi nemli gelin. Sen bir zatlar sözle janym, Men seniň ýanyňa barýan. Umytlarymy ýelme janym, Men seniň ýanyňa barýan. Janam seň ýanyňa barýan. Umytlarymy ýelme janym, Men seniň ýanyňa barýan. Janam seň ýanyňa barýan. Elleriň sypan ýellem, Ýada düşer söýen günlem. Çemen doňa men güllem, Men seniň ýanyňa barýan. Jana seň ýanyňa barýan. Çemen doňa men güllem, Men seniň ýanyňa barýan. Jana seň ýanyňa barýan. Aý, egniňdäki şol keteni Ýat bolupdyr sen gideli, Ýer bileje seýil edeli. Men seniň ýanyňa barýan, Janam seň ýanyňa barýan. Ýör bileje seýil edeli, Men seniň ýanyňa barýan, Janam seň ýanyňa barýan. Aýyryp bilmez biz aýlary, Aýyryp bilmez bizi ýyllar. Seň bilen owadan ýyllar, Men seniň ýanyňa barýan, Janam seň ýanyňa barýan, Läläm seň ýanyňa barýan. Ştaýda merhum agamyz bar, Öwezelli Nury Ýoş diýerler, Öwezelli kaka. Şoňa mähriban oguljygar menden oýar sen meni diýip haýyşt edýär-de. Inim başga aýdym aýtsam bolmazmy, ýaňja aýtdym-da şol aýdymy. Haý. Bolýarmy? Öwe kaka üçin. Öwür kaka üçin linja sen üçin. Gowy aýdym onsoň yzyndanam ýa Merdan aýdýar kolhoz şu ýyllar şu işe geçende diýýär. Şonda ne diýip onsoň dynjymyzy alarys. Ýolum düşdi geldim-eý, seniň gapyňa geleý. Ýolum düşdi geldim-ow, seniň gapyňa geleý. Ýaryň diýdim-eý, eý, eý, sen goýunma diýip. Eý, git guşak eýledi. Kylanlaryma geleý, Git guşak eýledi. Kylanlaryma geleý, Ýatanlar oýandy, Ýatanlar oýandy, Ýar oýanmady. Gije garaňkylykdyr, gözlerim görmez weli. Gije garaňkylykdyr, gözlerim görmez weli. Gün ýaýlym keç boldy, eý, eý, pikirim ýörmez. Eý, ýagşydan ýamandan. Ýarym ses bermez heleý, Ýagşydan ýamandan Ýarym ses bermez heleý, Gulagym ker boldy, Gulagym ker boldy, Ýar oýanmady. Bir goşgy çyk geldi-eý, Tüýnüňiz tüýnüňileý. Bir goşgy çyk geldi-eý, Tüýnüňiz tüýnüňileý. Nazar saldy patyşa-eý, Eý, eý, gelweýiň üstüne. Eý, ganat ýaýyp gitdi. Ganat ýaýyp gitdi ýeý, Älem üstüne gele. Ýatanlar oýandy, Ýatan guş oýandy, Ýar oýanmady. Nepes diýer, indi ýeý, Giderin mundan geleý. Nepes diýer, indi ýeý, Giderin mundan. owadan. Aýgyndan el göterdim, ýar menem senden. Inden el göterdim eý, ýar menem senden. Uzyn gije geçdi, daň şemaly öwsüýä, Ýatan guş oýandy, ýar oýanmady. Sen oýanmadyň, eý. Birje gezek dillensene näme ýar. Birje gezek dillensene bil tutar. Gür baglarda biten wagty almalar. Gözümi bir görsem diýip gözleýän şol gyzym içinde gelip gözleýän. Gije daňa wyryldyryp gaçanda, Säher turyp guşlar nagma açanda, Kolhozçy gyzlar üýşüp-üýşüp geçende, Gözümi bir görsem diýip gözleýän şol gyzam içinden meni gözleýän. Kolhozçy gyzlar üýşüp işe geçende, Şol gyzam içinden meni gözleýän. Bizim duadan seni gözleýän. Men nädeýin, ýürek büküp goýmaýar. Ýekelik dagyny çekip bolmaýar. Bagda özüm ýygýan gyzlar görünse-de, Ardynjyra ädimimi tizleýän. Şol gyzam içilden meni gözleýän. Bagda özüm ýygýan gyzlar görünse-de, Ardyn jurat ädimimi tizleýän. Şol gyzam içilden meni gözleýän. Bizim duadan seni Aýtsam seniň waspyňy razydyr il soltan. Aýtsam seniň waspyňy razydyr il soltan. Jahan gitsem keşbiňi Hükmi-rewa gül soltan. Jahan gitsem keşbiňi Hükmi-rewa gül soltan. Nusga geler inden ile, Husna aýdyr bilmeli. Husnuň geler ilden ile, Haraýyňda, köşgüňde, Iýseň kokar müşgüňde. Haraýyňda, köşgüňde, Iýseň kokar köşgüňde. Ýigitler seniň yşkyňdan, Perwana dek gül soltan. Ýigitler seniň yşkyňdan, Perwana dek gül soltan. Şahyr melek meniň duşum, Eşitgin arzymny guşum. Şahyr melek meniň duşum, Eşitgin arzymny guşum. Hasap etsem ýaşym, Hekmeriwan gül soltan. Hasap eýledim ýaşa, Aýny wagtyň gel soltan. Ýigitler seniň yşgyňda, Perwana dek gül soltan. Oýnar elwan gül soltan. Şaýdan men bir Ejejan aýdyp bir dynç almaly. Bir arany bölmesem. Bagşy babarda gelsin o aýdym aýtýan bagşy baba. Aýdym aýtdym jemledim he. Şurada italmadyň isleg boýunça. Inimiz bardan işte. Sen garram ejejan. Maňlaýyňda bar gyzyl, sen garrama ejejan. Diliňe dyrgyndyrasyň, sen garrama ejejan. Maňlaýyňda bar gyzyl, sen garrama ejejan. Diliňe dyrgyndyrasyň, sen garrama ejejan. Besdir daglaň garrany, besdir baglaň garrany. Garradyk biz garraly, sen garrama ejejan. Ejejan, jan ejem, sen garrama. Ejejan, ejejan, jan ejem, ýok garrama ejejan. Garşylasyn goja dag, garşylasyn goja bag, Bola bilen arkadag, sen garrama ejejan. Garşylasyn goja dag, garşylasyn goja bag, Bola bilen arkadag, sen garrama ejejan. Bitsin daglaň garrany, bitsin baglaň garrany, Garradyk biz garraly, sen garrama ejejan. Ejejan, jan ejem, sen garrama ejejan. Ejejan, jan ejem, ýok garrama ejejan. Dillerimizde sena-sen, Atyşana pena-sen, Meňzeseň-de ýene-sen, Sen garramaň içijan. Dillerimizde sena-sen, Perzentleriňe pena-sen, Meňzeseň-de ýene-sen, Sen garrama ejejan. Ýok garrama ejejan, Sen garrama ejejan. Diňleýän üçin köp köp sag boluň.